Selbi, duraý-da. Men saňa bir zat aýtmaly. Aýt. Näme boldy, gowulykmy? O, aýdaýynmy? Aýdaý. Çyndanam aýdaýynmy? Wiý, aýt! Şeýlemi? Hmm. Çynymy aýdaýyn. Aýtsamam bir hili, aýtmasamam bir hili. Aýdaý-da, çaltjak. Eşidesiň gelýärmi? Hawa. Meniň pikirim şo-da. Nädip aýtsamkam diýip ýörün. Aýdaý, arkaýyn aýt. Menem eşidesim gelip ýör şony näme aýtjagyňy. Şeýlemi? Hmm. Arada kofe içeňde 5 manat aldyň-a, şony beräý. Gasak gnida. Ýalňyşdyňyz, mähriban doganlar. Siziň firmaňyzy ýa bolmasa dükanyňyzy obzor etmeli bolsa. SMM gerek bolsa, reklama gerek bolsa, arkaýyn ýüz tutaýyň biz bilen habarlaşaýyň. Men-ä Selbi. Ha, menem Atajan.